Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, biz ine täze gepleşe başlaýar. Gepleşimiziň ady Atawatan dünýäde. Ine gepleşimiziň adyndan belli bolýar. Bu gepleşikde biz dünýäniň türlü şäherlerini sizi online ýa-da sarýar. Bizim ilkinci online seyahat edecek yurdumuz Amerikanyň Birleşen Ştatlary, ine şol yurdunyň paýtagty Washington DC şäheri. Biz gepleşiň bu sanda size Washington şäherini esasy görämeli yerleri hem giýjeki hem günlüki owadan görnüşleri bilen şekiller bilen size getireriz. Gelin onunla Washington'a seyahata başlayalım. Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, BTV online gezelenç gepleşigimiziň täze sanyna Washingtondan salam diýäris. BTV Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagty, şeýle de Amerikanyň bir neçe şäherini online gezelenç mümkinçiligini döretýän gepleşikleri taýýarlar. Biz gepleşigimiziň ilkinji sanyny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagty Washington şäherine ýerleşýän Kongres binasy barada söhbetimizi, owadan şekilli görnüşlerini size ýetireriz. Gelin indi Kongres binasy bilenem, ine gün karşymyzda ýerleşýän Washington Monument bilen, Ştatlarda ýerleşýän muzeýler bilen, Ştatlarda ýerleşýän Aktam bilen, Washington Monumentyň arka tarabyna ýerleşýän Lincoln ýa-da toplumy bilen we beýleki esasy görämli ýerleri bilen tanyşmaga dowam edelim. Gelin onda başladyk. Washington şäheri Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagty. Ol resmi taýdan Washington DC diýip atlandyrylýar. Bellemeli zat bu şäher Washington ştatyndan tapawutlydyr. Ýagny Amerikada Amerikanyň paýtagty Washington DC diýip bir şäher bardyr. Şeýle hem bu şäherden uzakda ýerleşýän Washington ştaty bardyr. Washington DC adyny Amerikanyň ilkinji prezidenti George Washington'dan alýar. Bu şäher Potomac deriýasynyň günnägür tarapynda ýerleşýär. Bu şäher gyşlaryna sowuk we garly, tomsyna bolsa ysy, dymyk we çyýly şäherdir. Washingtona esasan mart-may aýlaryna ýa-da sentyabr-oktýabr aýlaryna gelmek maslahat berilýär. Her ýyl bu şähere 25 milyon syýahatçy gelýär. Bu şäher dünýäniň esasy paýtagtlarynyň biri bolmak bilen bir neçe halkara guramalar ýerleşýär. Bu şäherde gezmek, görmek üçin ören köp ýerler bar. Biz Washington baradaky gezelenjimizde bolsa Kongres binasyndan başlaýarys. Kongresiň binasyny Aktam diýenleri hem bolup bilýär. Ýagny Aktam bilen Kongres binasynyň ýeri çalyşyp, Aktamyň bu binada barada ýalňyş maglumatlary hem garşylaşyp bolýar.
Kongres binasy 1700-nji ýyllaryň ahyryna 1800-nji ýyllarda hyzmat berip başlaýar. Bu yerde bir zat bellek geçetimiz gelýär. Inniki gepleşiklerimizden birini biz siz bilen Kaliforniya ştadynyň merkezi Sacramento şäherine online gedelenje çykarys. Ine şonu Sacramento'da ýerleşýän Kongres binasy bilen Washington'daki Kongres binasynyň ören meňdeşdigini göreriz. Eýtem, Kongres näme? Kongres Amerikanyň kanun çykarjy häkimiýetiniň ýerleşýän ýeridir. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň konstitusiýasynyň 1-nji maddasyna görä, şu konstitusiýa tarapyndan berkarar edilen ähli kanun çykarjy ygtyýarlyklar Senatdan we Wekiller öýünden ibarat bolan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresine berilýär. Kongres Wekiller öýünden we Senatdan ibarat bolup, döwlet derejesindäki hökümetiň kanun çykarjy şahatydyr. Onun taslamasynyň kanun bolmagy üçin onuň Wekiller öýüniň we Senatyň agla we köpçüligi tarapyndan makullanmagy gerekdir. Wekiller öýü Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresiniň iki bölüminiň ulusydyr. Kiçiki Senatdyr. Wekiller öýüne her ştatdan bolan agdalaryň, kongresmenleriň sany keskitli bolup, ştatlaryň ila sanyna değişiklikde deň ölçülidir. Konstitusiýa laýyklykda Senada ştadyň ila sanynyň näçedigine garamazdan her ştatdan diňe ikagda senator bellemekligi ruhsat edilýär. Hormatly tamaşaçylar, Kongres binasy we bu binada alınıp barlayan işler barada gysgaça maglumat berdik. Gepleşigimizin indiki sanlaryna size Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň paýtagty baradaky bir neçe gepleşikler, başga da Amerikadaky Kowata, Virginia ştadyna ýerleşýän ýeriň aşagyndaky köl, Luray Cavernsa syýahat, Savannah şäheri, Florida ştadynyň Orlando şäheri, şeýlede dünýä meşhur Miami Deniz dolugy baradaky gepleşikleri size ýetireris. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iň uly ştatlarynyň biri bolan Kaliforniya ştadynyň San Francisco, Davis, Sacramento we Napa jülügesi baradaky gepleşiklerimizi size ýetireris. Şol sebäpli kanalymyza agda bolun we gepleşiklerimizi halam bolsaňyz komment ýazmagy we paýlaşmagy unutmaň. Hormatly tamaşaçylarymyz, mundan soňra siz haýy şäheri online seýahat edesiňiz diýilýän bolsa, onu kommentarda belek geçiň. Bize mende sizin üçün gepleşimizde şol şäherlere seýahat eder, size gyzykly, peýdaly, hakykatan maglumat berýär, gepleşik täýärler. Ine şunun bilen gepleşimizin ilkinji sanyny jemleýäs. Hoş, sag bolun.